Dokuzynjy dersi Ahkam Ramazandan. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz aradany fasyt etýän we etmeýän zatlaryň üstünde. Bir sili zatlar bar, zahyr göreňde aradany bozýan ýalak, boýnuňa kaza düşýän ýalak. Şoň näsaglygyny aýtdyk ki, şo zatlarda agyz açylmaýar. Indi dersimiz geleli şoň onnoklanysyna ki biziň türkmen sähramyzda şoň üstüne gürrüň bolugly. Belüçistanda muň hakynda gürrüň ýok, Horasanda muň hakynda gürrüň ýok. Köp Pakistanyň ulamalary ki biz tanyýas olar muň hakynda gürrüň ýok. Suriýede-de okyp gelen ulamalardan bar arada olardan-da men gürleşip duramda olaň-da muň hakynda gürrüň ýok. Gürrüň nämäň üstünde gürrüň igne uraňda seni namana haly etiňe ur, Ýa-da damaryňa senden süreň urulýar-da. Şu iki suratynda agzyň açylýarmy ýa açylmaýanlygy hakynda şu arada türkmen sarady şu hakynda gürrüň düşügli. Onsoň bir topar ulamalar bar ki agyz açýar diýýärler. Bir topar ulamalar bar agzy açanak diýýärler. Onsoň benisbeti ummeti islam oturyp pikir edende, ummeti islamyň köpüsi bir ýeri şi agzy açanak diýip aýtýarlar. Biziň o türkmen saramyzda Hop, awala diş doldurmaň-da hakynda şeýle boldy-da. Diş doldurmaň-da hakynda şo talyban 25 ýyllagy gaýgysyz 22 sepderset içinde ýigrimi-ýigrimi bäş ýyllap her kim diş doldursa wehhabi diýip gezdiler biziňkide. Om soram sen indi bular wehhabiýete repti ýok-da muň. Wehhabiýet diýip durarlar beşer akideti mesaillerde. Bular bir fykhy mesele Jedit mesele piş geligini her kim bir zat diýýär. Olam ýuwaş-ýuwaşma täkyk edip bir raýa ýetmelilen. O zaman soram diş doldurmaň-da hakynda şi Mejmei Fykhy Türkmensarap atly o wagt mezbutdy, gaýymdy, heniz-de bar kim ýöne indi bir hulasarak suratynda bolup galygdy. Türkmensaraň her çetinden o wagt şoňa goşulýardylar. We şo wagt şoň ýedi däne başlygy bardy Türkmensaraň Mejmei Fykyhynyň. We şol arada diş doldurma dogry däl diýip beren adamymyz-da şoň içinde bardy. We hatda Zahedana name ýazyp bir tehdit halatynda Fetawaýy Mahmudul Fetawaýy Zahedan jeldi ýekini okysaň şo tagdyryň namasy-da şo zada bar. Ki Zahedanyň ulamalary şu diş doldurmaklykda irat ýok diýip aýdanda gaty-gaty suratynda şoňa kepdir aýdyp hop öz düşünen zadyna görä defa edipdir-de şoň mesele hakynda keşi diş doldursaň irady bar diýip aýdypdyr. Soram şo Hudaýyň bendesi bar hem Küren ahun tagdyry bolsun O kürençi. Ha, şu Muhammet ahun küren tagdyr, şo-da soran şu mesele diş doldurma hakynda kefini öwrüp alyp, şu diş doldurmaň irady ýok diýip aýtdy. Indi şu başda indi bir awunjak-döwünjek gürrüň bar diş doldurma hakynda. Ki şol mejmei fykyda diş doldurmaň bilen gürrüň boldy soňram, a o dogry-dogry däl diýip berlen kän arada. Nagdyr Wehhabi diýip beren de bardy muň üstüne. Ha, oam Soňam şu mejmei fykyda ýedi nefer şoň başlygy bardy, şoň altysy şuň irady ýok diýip durdy-da. O birde hop deliller zatlary hop zeýif bolansoň oňkyny kabul etmediler. Derhal surat aýtjak bolýanym, mantygy Türkmensährada şuň ýüzden 98-si şuňa irady ýok diýip fetwa berdiler soňra. O bir bendämiz bar arada bar, o-da irady bar diýip aýtýar, onda räý öz nezerinde muhterem. O şu taýdan bar aýtjak bolýanym, diş doldurman hakyna şu wagt biziň öz fetwamyz, ulama-i Zahedan, Horasan, Külli ummet yslam diýamaly. Illa Türkmenistana belli belli şaý dünýä başga ýerlerinde tabylsyn, şoňa näme diýende irady ýok diýip aýtýarlar. Elbetde hop fitnäň indi gelip berende kän kep gürrüň indi gelip berende kän kep gürrüň döredip muň sen dawa salyp bara hem ymam metjitden çykaryp bereli-de bar. Şu türk akalaň özünde-de şo bir fitne döretdile. Onam şo taýdan sen bir wagt dişini doldurjak bolsaň Sen dişiňi doldur, ýöne oňa muňa-da sen doldurdym diýip-de aýdyp diýerme. Hasam ymam boljak bolsaň, hasa bir millete barahyn bir baş bolup bilen bolsaň, zat ýok görnen pitne döredipdi barahyn kep gürrüň döretýärler. Indi bu gürrüňde şeýle. Bu gürrüňde şi ignäň-de hakynda ummat yslamyň köpünde tajaýki men takyk etdim. Şuň hakynda irady ýok diýip aýtýar. Onuň tebabyt raý bar. Tebabyt raý bar ýerde muň hakynda Türkmenistanda muň hakynda oturyşyp bir köpüsi bir gapdal ýykylmady. Muny aýdanda boldy, ony aýdanda boldy arada. Oturyşdy ýok şuň hakynda. Ulamaý ummat yslam her kim aýdan delili boldy. Muň hakynda näme etmeli? Biduni şol bir ihtilaf bar arada. Tebabyt raý bar Türkmenistanda. Biduni zaruret igne urdurmaly däl. Ferzen sen dişini doldurjakmyň? O gije doldur. Bir agzyň açylan wagty bar ahym sen herket diş doldurmakda hom igne urma bolýar şeýdä. Şoňa meňzeş bärki wagtda sen menençilik bolýar, bir zat bolýar. Bir höwür ytgynyňy açyp bir zat edip bermesek durmak, şeýdip durmasaň igne urdurmasaň tebabyty raý bar. Hop, bir wagt indi wurdurdyň-da sen indi. Wurduraňda agzyňy açýarmy? Ýok, biziň nezerimiz şi, biziň ulamalarymyz, ussatlarymyzyň nezeri şi, agzy açmaýar. Emma çonki tafawuty räý bar Türkmenistanyň öz içinde, şoň hakynda soňra bir gün ehtiýatan kaza alsaň gawy. Kaza almasaň näme? Kaza almasaň muň hakynda günäkärçilik ýa şoň hakynda ýok. O şoň hakynda bar ahim şu zatlary raýat etmeli. Tafawuty räý bar meselelerde ol bir taraplyn ýykyp bolmaýar-da gürrüňi. Inşallah muň hakynda oturşarly belki walla muň hakynda-da bar ahim köpüsi bir gapdala ýykylypdy bar ahim şu bir gawulyk bolasyn. Ýigrimenjisi o-da bir gürrüň aýdypdyr ki, wagtyky öz gulagyna diýýär, çöpjagaz salyp hafa çykarsa diýýär. Gulagyň içinde hafa bolýar. Onam ýamaşjadan şo hafaly ýamaşjadan gulagyna haman äkidip, doly gulagyny dörjüläp dursa, gulagyndan bir zat çykdy da indi. Ýamaşan gulagyna bir zat saldy bilýärmi seni? On bir hol zehninde bir zat dörediräm walla we men Aman sen şu wagt agzyň içinde bir zat girende agzyňy açýarlar sen şeýdýäň garnyňa bir zat gaçsa. Bu-da gulakda bir deşik meň emmanyň içinden we men ýamaşada muň hapany içine saldym muň. Agzyňy açýarmy? Ýok, muň hakyna-da agzyňy açmaýar diýip fetwa beripdirler. Bu gürrüň ştat tökendi. Yzyndaky gürrüň bir mydar zähmetli gürrüň. Meta tejibul keffara ma'al kaza diýipdir. Araza tutup ýakäň sen bir wagtda agzyň açylýar. Şu agzyň açylanda bir bolýar sen kaza seň boýnuňa wajyp bolýar. Bir çöwün kaza alýarsyň-da. Nadir wagtda bolýar sen agzyň açylypdyr, sen indi kefaret-de bermeli. Kefareti näme muň? 60 gün araza tutmaly. O-da yzyn, yzyn araza tutmaly. O bir günde üstüne 61 gün araza tutmaly bolýar. Şoňa kefaret diýýärler. Odam haçan kaza wajyp bolýar, haçan kefaret wajyp bolýar? Muallif rahmetullahi aleýhi inşada haçan kefaret kaza bilen wajyp bolýar diýipdir. Ýagny ikisi bileje wajyp bolýar. Owal kaýdan gürrüňçi Izâ akala saýma gyzâen ýemilu ileýhä tebeg diýipdir. Wagty ki agza razy adam agzany bir zat iýse şoňa adam höwes edýär. Gawun iýipdir, pyrtykal iýipdir. Bir ynsanyň höwes etýän zadyny iýse, şonda bilen agzy açylýar, şoňada näme bolýar? Keffaret wajyp bolýar. Näme diýjek bolýar o-da? Ferezen ot iýse biri gelip, otdur adam iýen zady däl-de şeýdämi? Ýadyna çykyp barsa bar hamana öz keýpine ot iýse. Ýa hamana keýpine arz iýmäne dursa. Bir adamzadyň bir höwes edip duran zady däl. Bir ynsanyň bir höwes etmeýän zadyny iýse, oňa bak kaza wajyp boljak diýip aýtjak bolýar-da. Bir zat bolýar adamyň höwes etýän zady şu iýmitler iki arada bar. Şony iýipdi barasym ynsanyň işdä çekýän zadyny iýse, onda şoňa hem kaza wajyp bolýar, hem-de näme bolýar? Şoňa hem-de kefaret wajyp bolýar, 61 gün tutmaly bolýar. O bir gürrüň näme? Iza akala saýmy dawaan li gaýri udrin şer'iyyin diýipdir. Wagtyky agzaral adam dawa iýse, indi manasy aksar bolsun, gurs atsyn, şerbet içsin, haýsy bir zat eken dawa bolsa içilýän zat bolsa, şo dawany iýenden soňra biduni uzr, biduni uzr diýen näme bolýar? Eger ba uzr bolsa, sen namana meliläpdirsiň. O soňra sen indi gidipdirsiň, dawa derman sen atmaly bolupdyrsyň-da, şerbet içmeli bolupdyrsyň. Çünki odur derekli sen dawa derman içipdirsiň, bu taýda näme, saňa näme wajyp bolýar? Kaza wajyp bolýar. Emma ýok, keýpine hiç bir odury ýok, zady ýok, öz oturan ýerinde özi şerbet içse, ýa başga bir derman atsa, ýa ýuwdup goýberse, şa näme bolýar? Hem keffaret wajyp bolýar, hem kaza wajyp bolýar. Şony diýip aýtjak bolýar. Üstlense näme? Idâ şeribe saýmu ma'an Her wagt iki agzaradan bir zat içse diýipdir-de. Bilip durupdy, özi içýär, ýadyndan çykan zady ýok. Onda-da şeýle keffaret maly kaza wajyp bolýar. Iza jama'a saýyma diýipdir. Wagty iki agza arada adam ýadyndan çykan zady ýok, ýadynda bar, özüň kontrol edilmäni aýal oglan guşagyna şerigat işine barsa, şo suratynda näme bolýar? Ýene-de kaza wajyp bolýar, 60 günde üstüne bolýar diýip aýtjak bolýar. Bäşinji näme? Muňa habardar bolmaly. Iza ibtela'a mataran diýipdir. Ýagyn ýagyp dur jöwenek ýa jöwenege meňzeş bir zat agyny ýagaýa agzyňy açýarsyň agzyňa damýa onda sen ýuwutsaň şonda näme bolýa ýene-de kaza maňaly keffare 61 gün araza tutma bolýa şu zatlara habardarrak bolmaly inşallah Allah taala nesip etse galan dersi inşallah erte agşam aýdyp berer inşallah wesselamu aleýkum.